Enata hormat var, söýgü var ýurda. Tökülmez alkyş var, dowamat merde. Çyn buýsanç döredir, her ýüreklerde ýaýlyma çykanda ulganda awaz. Assalamu alaykum, ähman tamaşaçylar, eziz watandaşlar. Maňa ýaýlyma öňüňizden ähliňizi hoş gördük. Şu bagtly pursatda biz ýaşlary şeýle kämil getmişler taýýarlap, ýaýlyma bermekde ähli mümkinçilikler döretip berýän biziň baş halypamyz, gahryman arkadağymyda, hormatly prezidentimiz, arkadağly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadağly gahryman serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak döwletli işleriniň elmydama rowana ýollarda rowaşlyklary besenmegini tüýsürekden arzu edýäs. Mehman tomoşaçylar, ýurdumyz bugun günne ajaýyp bir toýly wasyna, gözel paýtagtymyz Aşgabatda, akyly şäherimiz bolan Arkadağ şäherine, ýurdumyzyň ähli künjeklerine, welaýetler şäherlerine, etrapdyr owlaryna täze ýyl bayramçylygy ulaşatlyk şowkyna Türkmene mahsus şahanadygy besenýär. Şu bagtly pursatda bolsa täze ýyl bayramçylyk münasibetli ähli ýüreklerde, ähli insanlaryň kalbyna, şowur wagtyň özünde bolsa her bir dörüjülük işgäriniň ýüreginde iň süýji arzuwlar gaýnap soşýar. Bugun gepleşigimizde bir-birinden zyýada ajaýyp aýdymsalar biz siziň dikkatiňizi ýetireriz. Täze ýyl goý her bir ojagy yrskar getirsin, her bir ojagy döwlet getirsin, her bir insana bagt getirsin. Mehwarlar, bayramyňyz gutly bolsun. Aýdymsada diýinçäş gepleşigimiziň bugun kysanyň mihmanlary bolsa, elbetde aýdymsa söýjülen kalbynyň töründen öz aýdymlary bilen, öz döredýän ajaýyp eserleri bilen ornalan halypamyz, Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparow şeýle-de, Türkmenistanyň atgadan artisti Şöhrat Saparow şeýle-de, estradaýlymyz Bayramxan Saparow bugun gepleşigimiziň mihmany Halypa Şöhrat Bayramxan bugunki ulganda owaza ähliňizi hoş gördük. Bayramyňyz gutly bolsun. Siziň bayramlaryňyz gutly bolsun, täze ýyllar düşümli ýyl bolsun. Ine bilşimiz ýaly Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz, gahryman arkadağymyzyň saýasynda, hormatly prezidentimiz, arkadağly gahryman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzda toýlanýan toý bayramlary her bir dörüjülük işgär, isle aýdymçy bolsun, sadyna bolsun, aktýor bolsun, döredýän adam öz sowgatlary bilen gelýär. Şu bayramçylygy her kim ýürekleri arzuwdan doly gelýär. Menem ilki bilene dörüjülük toparmagy tüýs ýüregimden täze ýyl bilen gutlaýan, täze ýyl düşümli ýyl bolsun, gowy ýyl bolsun, parakatly ýyl bolsun, arsally döwletli ýyl bolsun. Mümkinçilikden peýdalanyp gahryman arkadağymyzy, arkadağly gahryman ferdarymyzy tüýs ýüregimden täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýan, ýyl bähbetli, halk bähbetli alyp barýan işlerine uly üstünlikler tüýs ýüregimden arzu edýän. Hemde bütün Türkmen halkymyzy täze ýyl bilen tüýs ýüregimden gutlaýar, täze ýyllar düşümli ýyl bolsun. Köp sag bolun, Muhammed Halypa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine bugun prezidentligiňiz Türkmenistanyň atgadan artisti Şöhrat Saparow şeýle-de estrada ýylymyz Bayramxan Saparow bugun siz bilen bilelikde ulganda owazyň sahnasynda ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirer. Mümkin bolsa Şöhrat ýörek arzuwlaryňyzy bize tomaşa edýän ýyleşmemiz bilen paýlaşaýsaňyz. Gahryman arkadağymyzy, arkadağly gahryman serdarymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen ýüregimizden gutlaýar. Gahryman arkadağymyzyň, arkadağly gahryman serdarymyzyň janyny sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn, täze ýyllar gutly bolsun. Köp sag bolun, Şöhrat arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine Bayramxan söz sizden. Ähli mehriban halkymyzy, halypalarymyzy, gärdeşlerimizi tüýsürekden täze ýylmy bilen gutlaýan baş halypamyz, gahryman arkadağymyz, hormatly prezidentimiziň arkadaly gahryman serdarymyz janlary sag bolsun, tutýan belent işleri elmadama rowaj bolsun, täze ýyllaryň gutly bolsun. Köp sag bolun, Şöhrat Bayramxan arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Muhammed Halypa, häzir öz şägirtliňiz bilen prezidentligiňiz bilen gepleşigimiziň başyny bir türkmeniň köňlüniň salamy bilen başlaýsak. Başlasana. Ulga wesilen sahnamyz size garaşýar.
Öz vatandan hayatından Polat Bentli binasından Polat Bentli binasından Qazi bitli köllerinden Cerin sürgün çöllerinden Tile salan elim dostlar Qazi bitli köllerinden Cerin sürgün çöllerinden Tile salan elim dostlar Uçpan yağmurlardan ağaltımlı kervanlardan Uçpan yağmurlardan ağaltımlı kervanlardan Gövrilerin dağlarından Aşkabat'ın bağlarından Tile salan elim dostlar Gövrilerin dağlarından Aşkabat'ın bağlarından Tile salan elim dostlar Parağının diyarından Bey Türkmen yollarından Bey Türkmen yollarından Ağzı birlik parahatlı Olsun deyip yer şarından Tile salan elim dostlar Ağzı birlik parahatlı Olsun deyip yer şarından Tile salan elim dostlar Uçup yağmurlardan Ağaltımlı kervanlardan Uçup yağmurlardan Ağaltımlı kervanlardan Yuride'nin dağlarından Aşkabat'ın bağlarından Tile salan elim dostlar Yuride'nin dağlarından Aşkabat'ın bağlarından Tile salan elim dostlar Tile salan elim dostlar Bar merde yaraşmaz hiç toğun saymaz Didara doymayıp şu mehreganma Aşığa argetir tüdünnünden mi Kanıda oktur peykam salıktır yara Kendini koydurdum nerede var yarım Dillerin kançırdır akıp durgana Kendini koydurdum nerede var yarım Dillerin kançırdır akıp durgana Yürü dedi aşkın deryasından içeli Ayrılmak yok deyip arzu edelim Edelim aşkın deryasından içeli Ayrılmak yok deyip arzu edelim yanararım bülbülüm bari Neger bəteylermiş güllerim bari Gelimde tergunçam bağlarda bitmez Uzaksam almağa kollarım yetmedi Uklasam oyansam anamdan gitmedi Yüzüm aya minler yüzler içinde Uklasam oyansam anamdan gitmedi Yüzüm aya minler yüzler içinde Yürü gidelim aşkın deryasından içeli Ayrılmak yok deyip arzu edelim Yürü gidelim aşkın deryasından içeli Ayrılmak yok deyip arzu edelim Ey Allah'ım aman Allah'ım şükür elhamdülillah Ey Allah'ım aman Allah'ım şükür elhamdülillah Ey
ey Allah'ım aman Allah'ım şükür elhamdülillah ey Allah'ım aman Allah'ım şükür elhamdülillah. Köp sağ olun. Muhammed Halipa Şöhrat Bayramhan yerine getirip beren aydymyz üçin. Inni bugün gepleşigimizden agla we bölege Halipamyzyň dörejülüni değişşi bolan aydym saazlar bilen dowam eder. Ýöne gepleşigiň dowamynda gys-gysyk sowallary biz size höderläris. Halipa, öňüm bir Ustad Halipadan siziň baýlygyňyz näme diýip sorapdyrlar. Şo wagty ýa Halipa daş töweregine ýygnanşan şagirtlerini görkezip, "Ine men bar baýlygym, bar mülküm" diýipdir. Beýdimek bilen Halipa öz aydymlaryny dowam etdirjek, sunugat ýoluny dowam etdirjek şagirtlerini öz baýlygy hasaplapdyr. Ine Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş Halipamyz Gahrman Arkadamyzyň başlangyjy bilen başlanan Halipa şagirtlik ýoly bugün günne hormat prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyz münasip dowam etdirýär. Halipalar öz bilýän zatlaryny, halipalar öz döredýän ajaýyp eserlerini şagirtlerine geçirýär. Şoň üçin hem söhbetimizi Halipa şagirtligiyle goýulýan hormat dogrusundaky gyzykly gürüňler bilen dowam edýäs. Bu soru baýlyk, taglykdyr, baýlyk şägirtlerdir. Baýlyk ýurdun, watanyňdyr. Watana hyzmat etmekdir. Bizim oğullarym Şöhrat bilen Bayramhan bilen Gahrman Arkadamyzyň görkezden ýolundan watanymyza hyzmat edip, watanymyz barada aydymlar döredip, söýgi barada aydymlar döredip, watanymyzyň tebigaty barada aydymlar döredip, bu neçeli halkymyzyň içinde hyzmat edip gelýär. Bizim baýlygymyz şol täze ýyllarda ýene dowam etdirir. Köp sağ olun Halipa. Arzularyňyz hasyl bolsun. Täze ýylda täze maksatlaryňyz murat tapsyn. Agdyr oňuňyza yrskal döwlet tüýsürekden ardy edýäs. Ata-babalarymyzda şeýle aýdylan zaýdar söz we Halipa. Owul akan ýerden akarmış aryk diýilýär. Indi Şöhrat Bayramhan sizem aýdym saada gelmeňize Halipaň täsir dogrusyna bir belläk geçseňiz soňra gepleşigimizi elbetde Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegindäki aýdymlar bilen mehwarlar edip tomaşaçylar biz dowam ederiz. Çok sağ ol Gatur. Bu soru verdiniz. Halipam öte aydymlar döredende dinleýärdik. Bu edýärdik. Men ilkinji maksadym men Halipam bilen gelecekde bir sahnada durup aydym aýtsam diýip arzu edýärdim. Biziň Gahrman Arkadamyz Halipa şägirt ýoluny bize açyp berdi. 2017-nji ýylda bayramçylyk konserti boldy şonda. Men arzum hasyl boldy. Men Necim Bayramhan bilen Halipam bilen bir sahnada durup aydym aýtdyk. Dünýä berde aydymçylar bilen hem bir sahnada durup aydym aýtdyk. Şoňa biz gaýtyp beýenýär, buýsanýar. Biziň arzumlarymyz hasyl boldy. Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyzyň Halipa şägirt ýoluny açyp berenlikleri üçin sağ olsunlar aýdýar. Goý Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, jan tutumly işleri elmadan rowaj bolsun. Köp sağ olun Şöhrat. Biziň ýurdumyz, asuda watanymyz arzularyň hasyl bolýan ýurdy. Indi Halipa, gelin gepleşigimizi bir aýdym saazlar bilen dowam edelim. Bize tomaşa edýän mehman iýleşmem hem siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza teşnelik bilen garaşýandyr. Baş etsin. Ulug wesilen. Mehmanlar, edip tomaşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Biziň sahnamyzda Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň ýerine ýetirmegindäki janly görnüşdäki aýdym saazlary biz siziň dikkatyňy ýetirýäs. Bizden daşlaşmaň, uluganda owaza, uluganda galyň. Oýlanmak hem oýanmak gerekdir bebe. Sevlesem kalbamdan dolu cebirden Gönüller aydanlar dana bolmadan Nadanlığım kebile bilinni ýagşydan Gönüller aydanlar dana bolmadan Nadanlığım kebile bilinni ýagşydan Indi bana geçen günlerim derseler Indi bana geçen yıllarım derseler Indi bana geçen köybeyme derseler Indi bana geçen geceler kaydap gelseler Indi bana geçen köybeyme derseler Indi bana geçen
geçen geceler gaydap gelseler. Akıl paykat iman hem de ben sevgi. Ol mukaddet bir var verilmiş duygu. Duygu beyinliktenler bağlanı yürekte. Yeni dilken beyni bar bolup dinle. Duygu beyinliktenler bağlanı yürekte. Yeni dilken beyni bar bolup dinle. Indi bana geçen günlerim berseler. Indi bana geçen yıllarım berseler. Indi bana geçen köyüme berseler. Indi bana geçen geceler gaydap gelseler. Indi bana geçen köyüme berseler. Indi bana geçen geceler gaydap gelseler. Denglik yok gözleme dost, bolmandırım hiç. Vakit gelip düşünür, yana bolur giç. Qarowdek ağarım, kalam kaş kem saç. Ağıramsız yanından, sada iç. Qarowdek ağarım, kalam kaş kem saç. Ağıramsız yanından, sada iç. Indi bana geçen günlerim berseler. Indi bana geçen yıllarım berseler. Indi bana geçen köyüme berseler. Indi bana geçen geceler gaydap gelseler. Indi bana geçen köyüme berseler. Indi bana geçen geceler gaydap gelseler. Köp sağ olun Halipa, yerine yetirip beren aydımlaňyz üçin ene biz gepleşigimiz ýene de gysgaçyk sowalar arkaly dowam edýäs. Ýakymly owaz adamy ruh bilen dediýär. Sebäbi aydymsaz durmuşda diň jalmaň iň bir ajaýyp feriştet hasaplanýar. Şoň üçin hem söhbetimizi şu aydymsazyň insan durmuşyny ýetirýän täsiri dogrusyna bir gyzykly görüňler bilen dowam edýäs. Nugat işgärleriniň borjy dinleýijiniň gowuny tapyp ona dinç ber. Bir lezzet vermek. Hawa bir lezzet vermek işten soň gelip çağalarynyň arasynda maşgalaryna oturup bir dinleýänle lezzet almaly. Lezzet almaly, dinç almaly. Ha bereketli diýmek söz. Aýdylyň aýdyma ýa gaýda ýa boşga. Ata babalar köýüne döwürde de gamly günlerim, şat günlerim aýdym tabi. Şol aýdym zat adamyň ýüregini ýumşatýar. Ýada bolgyny aýrynýar, beýninden, kelleden ýada bolup bolýar, adam ýadaman bolany bar. Rahmet çekýär, ýada. Şonu şol aýdym zat esasy aýdym zat şol adama rahat getirýär. Şonuň gowuny açýar. Umuman adam insana aydym sadyň peýdady bar. Köp sağ olun Halipa, şu aydymsazyň insan durmuşyny ýetirýän täsiri dogrusyna bir gowy görüňler berdiňiz ha. Inni Halipa şu nähili eserler, nähili döredilen aydymsazlar adamyň kalbyna baky ýaşaýar. Nähili döredilen aydymlar. Adamyň kalbyna baky ýaşaýan aydymlar aydymyň şahirlerine bagly. Kadın düzýän kompozitorlaryna bagly. Na bizde töwleme radioda, telewizionyada Magdumul Pragymyň aydymlaryny aýdýarlar. Hormatly gahrman arkadagymyň döreden aydymlaryny ýaş aydymçylar, halip aydymçylar goýlarda, bayramçylyklarda ýerine ýetirýärler. Bir söz bilen aýdymyzda aydym sadyň sözüm, sadym gaty many düzgün. Köp sağ olun Halipa. Diýsen bu sowalymyzy yerlikli täsin jogaplary berdiňiz.
Indi şu ajaýyp pyrsatda bolsa bize tomoşaçylarymyz da maňa garaşýandyr. Halkymyzyň aňyna singen, halkymyzyň aňyna baky ýaşaýan bir ajaýyp aýdym sady gitara sady rolyny ýerine ýetirip berseňiz. Başyt. Öhre yılları doğup bilbiller oyananla perişteler soğutlu gökten yere inenle adam şol günü etcek dilegin paylap dağa kırıp gün doğuyunca kapı denir derya dağ çölü çopan çolup bayu garip kerberine aylanar. Gün oğman kavoyunluk Nümbür berde dermanlar Eger gerek bolaysa Fırkıvada hükmanlar Bir tur yağşı dileget Perişteler görürler Dileget nedin dönün Tenimi temid eyle Söygüyünü göğe bağla Bir pellep koy üçmesin Duyguyu oya bağla, iman senden göçmesin. Duyguyu göğe bağla, bir pellep koy göçmesin. Duyguyu oya bağla, iman senden göçmesin. Gece bilen gündüzü, ay bilen gündürüdür. Yer olurun taşından, ehel çekerek ededir. Den yerdinim paykatlı ol, den günnünüm paykatlı. Bir seherler oyanıp, hiç akşam uqa batmak. Ömür iman ölçeği, ömür iman ölçeği. Aklağa sığanımı, berkdenlep boy ölçmesin. Yürekten kan aylanıp, tüpönüp seni güç versin. Kalbın dolup mehirden, hak yoluna nur saçtın. Ene şeydip her gün parakat yaştın. Her gün parakat yaştın. Söygüyünü göğe bağla, berkellep boy ölçmesin. Duyguyu oya bağla, iman senden göçmesin. Söygüyünü göğe bağla, berkellep boy ölçmesin. Duyguyu oya bağla, iman senden göçmesin. Söygüyünü göğe bağla, berkellep boy ölçmesin. Duyguyu oya bağla, iman senden göçmesin. Söygüyünü göğe bağla, bir bellep koy ölçmesin. Duyguyu oya bağla, iman senden göçmesin. Uhmet Halipa gitara saz rolyny ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Nebir gepleşigimiz ýene dowam edýäs. Halipa, şu sahna çykan wagty bagşyň, aýdymçyň iň esasy wezipesi borjy nämede? Iň esasy wezipesi borjy sahna çykandan soň sahna alyp gelen aýdymlaryň habaryny şatlykly, şowgunly, zehinden näme gelýän bolsa sahna çykandan soň görkezmeli. Iň esasy maksadam şol bolmaly aýdymçy. Elbetde Halipa, dogry bilýäňiz. Indi Şöhrat, Bayramxan, siz sahna çykan pursatyňyzda öz öňüňizde näil maksatlar goýýaňyz? O soru hoş geldi. Aydymçy sahna çykanda ilk bilene öz aýdýan aýdymyny doýup aýtmaly. Sen aýdymyny dinleýän adamlaram hökman sen aýdymyňa düşünmeli. Şol adamlar ondan sen aýdymyňdan lezzet alsa, şol aýdymçyň iň bir ul maksadym kaýdy. Halipa, bagyt diýlenne sizin hyýalyňyza nämeler gelýär? Bagyt diýip sizin dünýä garaşyňyzda nämeler gözüňizde gelýär? Bagty bolmak üçin saglyk gerek doğrudan birinji. Elbetde. Saglyk gerek. Ondan şeýle biziň ýaşap ýören ýurdumyzy alyp parakat, arakda, päkide ýurt gerek. Olam bagtyň bir görnüşi. Ondan bir maşgaly agdy birligi gerek. Birek hyýla hormat, agdy birlik. Bu bir ulluqan bagtlaryň biri. Her bir milletleriň edýän arzuwy. Bagtly bolmak üçin näme etmeli? Agdy bir bolmaly. Men düşünşüm şeýler watan, maşgala, agdy birlik, hem saglyk.
Ähmanlar, eziz tomaşaçylar, biz gepleşigime dowam edýär. Kalır bu durmuşun göz başı Dünyamdadır faqat canın bolmasa Adam doymalı bersem mün dörlü aşı Paçağında buğdayın anın bolmasa Paçağında buğdayın anın bolmasa Akıl kaykaz gerek adam kärlige Seyla hormat gerek ağzı birlige Dostlaşıp yılır son kilegerlige Seylamanlar sözü çınım bolmasa Seylamanlar sözü çınım bolmasa Yüreğim takıp bunu halka karasın Alkış yanar toy ağzını yarasın Lukman bolup sorup kovkalan sorasın Dert yemlemez derman tüdüm bolmasa Dert yemlemez derman tüdüm bolmasa Adam kulluk etsen yağışın yete Eder adavraya devlete Ağlı bir maşkalan dargar keryere Akıllı aksakal olayım bolmasa Akıllı aksakal olayım bolmasa Ağıdır ayvı yok garip bolanın Beter barlı bolup garip ölünün Doyurma dilenin muğut alana Arskalı ocağınla payın bolmasa Arskalı ocağınla payın bolmasa Lukman bolup soru kovkalın sorusun Dert yemlemez derman tüdüm bolmasa Dert yemlemez derman tüdüm bolmasa Öýülimi ýatlaýan gollarym galgan Garaşýan men aýym diýen gönlerim Men saňa garadım garan ýerlerim Ganaklar uzakda nirde sen nirde Men saňa garadım garan ýerlerim Ganaklar uzakda nirde sen nirde Ganaklar uzakda nirde sen nirde Yatlap giderim Ömrümün bunçası Nirde fin nirde Elmadan kemişe Yatlap giderim Ömrümün bunçası Nirde fin nirde Aşık men söýgülüm Nirde fin nirde Geçir oklama gözlerim yaşlı Doysam da yediydi
senin pek sevgini araman uzaktır. Nirde sen nirde doysam da yetiydi. Senin pek sevgini araman uzaktır. Nirde sen nirde araman uzaktır. Nirde sen nirde. Sen yediydin benim gellerim, yümen yollarıma güller düzerim. Elmadan kenişe yatlap giderim. Ömrümün kunşası nirde sen nirde. Elmadan kenişe yatlap giderim. Ömrümün kunşası nirde sen nirde. Aşık ben sevgiliyim nirde sen nirde. Lay lay la lay, lay lay la lay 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 la lay, lay lay la lay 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 la lay, lay lay la lay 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 la lay, lay lay la lay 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 la lay. Мы могли бы повстречаться или пройти мимо. Так бывает очень часто в суете мира. Мы могли бы разминуться где-нибудь рядом, опоздать на полминуты, скользнуться взглядом. Мы могли бы закружиться, как в лесах листья. Мы могли бы притвориться, отвернув лица. Мы могли бы затеряться в городах разных. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в суете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. Будь стремительней, летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Встретились мы. Заметить, я в толпе праздную. Ты могла бы не ответить на мое здравствуй. А могло бы этим утром все быть иначе, если бы нам не попутный ветер удачи. Хорошо, что мы столкнулись, не прошли мимо. Так бывает очень часто, так бывает очень часто в суете мира. Просто не верится, что друг друга нашли. Будь стремительней, летят наши дни. Просто не верится, просто не верится. Встретились мы. Лай лай ла лай, лай лай ла лай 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 ла лай, лай лай ла лай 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 ла лай. Lay lay la lay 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 la lay, lay lay la lay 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 lay. Nice yıllar ağlarım, dinletedim sever yarım. Ardılıpım örüm örüm, ağaçların küydeyenlere, ağaçların küydeyen. Nice yıllar ağlarım, dinletedim sever yarım. Ardılıpım örüm örüm, ağaçların küydeyenlere, ağaçların küydeyen. Ben bölümü dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım. Yalgarında bolmalayım, dişlerim küydeyenlerim. Beytuğundan geçirdin ley, beyhuş ettin beni şolley.
Parlavaçın qanatıdı, ağaçların güydüyenlerden, ağaçların güydüyen. Beytumundan geçirdin ley, beyhuş ettin beni şolley. Parlavaçın qanatıdı, ağaçların güydüyenlerden, ağaçların güydüyen. Aşı oğlan ahın çeker, yatlap yürüp bağrımı yakır. Misli dağın levi şeker, dişlerim güyteyenlerden, dişlerim güyteyen. Aşı oğlan ahın çeker, yatlap yürüp bağrımı yakır. Misli dağın levi şeker, dişlerim güyteyenlerden, dişlerim güyteyen. Men bönüňi dolanayım, yeryüzünde yoktur tayım. Yalgaranda bolmalayım, dişlerim güýteýänderem. Meytomundan geçirdin ley, beyhuş ettin beni şolley. Parlavaçın qanatıdy, ağaçların güýteýänlerem, ağaçların güýteýän. Meytomundan geçirdin ley, beyhuş ettin beni şolley. Parlavaçın qanatıdy, ağaçların güýteýänlerem, ağaçların güýteýän. Dişlerim güýteýänlerem, dillerim güýteýän. Gepleşigimiziň myhmalary Halipa Şöhrat Bayramhan köp sag bolsun aýdýas. Indi biz gepleşigimizi dowam edýäs. Halipa, men aýdymsy boljak diýip, aýdymsy bolup bolanok ýa sadanna boljak diýibem, sadanna bolup bolanok. Aýdymsy bolmak üçin ilki bilen ýiti zekin gerek. Şahir bolmak üçin hem şol sany dörjülük işgär bolmak üçin aýratyn bir doýu gerek. Indi aýdymsyny bedeýän zat durmuşda näme? Hoşgörlü aydımçı bolmazdan öň her bir insan adam bolmaga çalışmaly. Aydımçı bolsan başga bir kärdi işle adam kärçilikli bolmaly. Aydımçynyň ýatkeşligi gaty ýokary bolmaly. Gaty köp goşgulary ýat tutman başarmaly. Gaty köp hazlary başyndan geçirmeli. Aýdýan aydymlary düşünükli bolmaly. O her kim bir aydym aýdasy gelýär, onu ýöne aydymçy bolup bolanok diýäniň Ol howetçiň bolýar. howetçiň bolýar, ýöne juda bow ýapyşdy, tesi bar boldy, ýatkeşligi bar boldy. Başga-da näme diýin, aydym sadynda bolmak üçin iň esas gerek zatlar şol ýatkeşlik. Ondan odan aydymlary öz ýüreginden çykaryp aýtmalylar. Elbetde. Şol aýdýan aydymyň şol aydymçyň özüniň gowunyna ýaramaly. Özüniň gowuny ýarasa Halipa, ýürekden çykan sözem tomaşaçyň kalybyna ýüregine bar ýa-da. Gaty dogry. Ondan aýdýan aydymlaryň başga da aydymçylary howat öğretmeli. Men hem aýtdym şeýdi. Şol howat öğretip bilýän bolsa, aydym başga ýaşlaryň arasynda ýa-da bir ýetginjeklerin arasynda ýa bir taliplaryň arasynda diýmek şol aydym ýerine düşüpdir. Aydym gıygırmak däl, aydym ýuwuşlyk bilen insanyň beýnini yumuşajyk sözler bilen ýerine täsirlendirip rahatlandyrmak, oýlandyrmak. Ene şonu başaryp bilen aydymça onuň geljekde Halipa diýilýär, kompozitor diýilýär, şahir diýilýär. Bu zatlaryň hemmesiniň takadynda Gahrman arkadağımız var. Gahrman arkadağımızın ilkinci çıkaran aydımında tadı oğudun, sözü oğudun, özüne çekiciliği var. Onun için Gahrman arkadağımızdan uzak olsun, aydım taziyeti olsun. Gelecekte yine köp aydımlar dörötsün, işinle üstünlük arzu ediyor. Köp sağ olun Halipa. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halipamyz Gahrman arkadağımyzyň kämil paýhasyndan syzylyp çykan her bir eseri bize her bir ädimizde, her bir işde görüldi, mekde bolup durýar. Halipa näder aýdymsaza geçmeden öňürti ene bir sowalymyz bar. Durmuşda aýdymsaz älemine meşhurlugy ýetmek üçin, tanymal aýdymçy bolmak üçin zähmetmi, şowlukmy? İkisem gerek. Kisem. İkisem gerek.
Rahmeta ökmany. Awa öz kemçiliklerini özüň aýyrmaly. Özüň düzetmeli. Aýdymda bolsun, saatda bolsun, durmuşda bolsun. Şowurlyk emene bir tarabyndan bolmaly. Şowurlyk geçmek üçin hem dolu mümkinçiligimiz bar bizim ýurdumyzda. Esasy ýigitler, oglanlar, gyýylar rahmet. Köp sag bolun Halipa. Inni gelin gepleşigimizi bir şatlyk şowkuny besläp, sizin ýerine ýetirmeňizde soňra bolsa Türkmenistan atgadan artistler Şöhrat Saparowyň, estrada ýerinde Bayramhan Saparowyň ýerine ýetirmeňinäki ýygyderli aýdym saatlar bilen dowam ederiň. Kim bolsa. Ul hormat bilen sahnamy size garaşýa. Mehwarlar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň, şeýle de Türkmenistanyň atgadan artisti Şöhrat Saparow, estrada ýerinde Bayramhan Saparowyň ýerine ýetirmeňine ýygyderlikde aýdym saatlar siz üçin ýaňlanýa. Bizden daşlaşmaň türkmen owazyna, ulgamda owaza, ulgamda galyň. Razıyım bu dünyadan ömür boyu fikir edip diyecek sözüm deyip de gitken. Vatan doğdun dolu haklar derin doğdun eyip de gitsen. Razıyım bu dünyadan düşen başı ocar olup dostun için koyup de gitsen. Numaralı kovarıp barvadalı töyüp de gitsen. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Düşen başta ocar balık, dostun için payıp gitsin. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Numaralı kovarıp, parvadalı töyüp gitsin. Dünyadan yamanlara tiken bolup yüreklerine batıp gitsem. Algın olup yaşlıların toyların tutup gitsem. Razıyım bu dünyadan acal bilen bekleşenden ağlap derle gülüp gitsem. Bu dünyada artık bolma kim bolcağım gelip gitsem. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Düşen başta otur olup, dostun için koyup gitsin. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Numaralı kovarıp, parvadalı töyüp gitsin. Yaşlıların toyların tutup gitsin. Razıyım bu dünyadan, razıyım bu dünyadan. Algın olup yaşlıların toylarını tutup gitsin. Yüzümün saçı pembemin havaranı dillerinden ayrı. Ve de bir şeyda bildirin önleşirin dillerinden, önleşirin dillerinden ayrı. Gönlüm ki nefes açanı
gelse kollarımdan, eger gelse kollarımdan ayrılayım. Dönmene, dönmene, dönmene. Dönmene, dönmene, dönmene. Ben seni diledim haktan, açıp açıktın uzaktan ayrı. Bana pozo ver al yanaktan, doyur levede ballarından, doyur levede ballarından ayrı. Günleri bulayamay, ben garip sen padişahım ayrı. Müessir yetse Huday, tutsan ince bilerini, tutsan ince bilerini ayrı. Dönmene, dönmene, dönmene. Dönmene, dönmene, dönmene. Ben seni diledim haktan, açıp açıktın uzaktan ayrı. Bana pozo ver al yanaktan, doyur levede ballarından, doyur levede ballarından ayrı. Günleri bulayamay, ben garip sen padişahım ayrı. Müessir yetse Huday, tutsan ince bilerini, tutsan ince bilerini ayrı. Dönmene, dönmene, dönmene. Dönmene, dönmene, dönmene. Parlanar pervana ıskan taşından, pervananın dövrü geçti başından. Köydim yarimin 18 yaşından, yüreğime kallan yara bevülün. Köydim yarimin 18 yaşından, yüreğime kallan yara bevülün, bevülün, bevülün. Aklım hayran sana gülüm, gece gündüzün gereğin, ilkinci yalnız söylenin, kendine kesin bevülün. Aklım hayran sana gülüm, gece gündüzün gereğin, ilkinci yalnız söylenin, kendine kesin bevülün.
Yadigarlik kaldı mende suratım Gözümden gitmez benim hayratım Bilgilerim açılsın senin bağıtın Yüreğime sallan yara beğülüm Bilgilerim açılsın senin bağıtın Yüreğime sallan yara beğülüm Beğülüm Vah beğülüm Aklım hayran sana gülüm Bize vangeytin gelen İlkince yanlıyı söylenim Kendine bilsin beğülüm Aklım hayran sana gülüm Bize vangeytin gelen İlkince yanlıyı söylenim Kendine bilsin beğülüm Aşın aydır yanan yürek barını Giderdim elimden söyür yarımı Yakasam yaş dolur garip gözümü Yarım yalnız yeke koydum beğülüm Yakasam yaş dolur garip gözümü Yarım yanımı yeke koydum beğülüm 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 Aklım hayran sana gülüm İyice öndeysin gelen İlkinci yanımı isteyen Kendine filsin beğülüm Aklım hayran sana gülüm İyice öndeysin gelen İlkinci yanımı isteyen Kendine filsin beğülüm Aklım hayran sana gülüm İyice öndeysin gelen İlkinci yanımı söylerim Kendine filsin beğülüm Ömür bası giden yolunu Kalım veyran dünyada Eğer bilsen bu cahana Kalım veyran dünyada Sen sebepli boşa kallı Bile gelen yerlerimi varin ağlaşırlarım bu katmanla turnalar varin ağlaşırlarım bu katmanla turnalar sen gittin İzana karaman Ökünürdün var zaman Benim sensiz kalacağımı Yaş kalbimde oylanman Sen sebepli boşa kaldı Bile giden yerlerimi Ağlaşırlarım bu katmanla Turnalar varin Ağlaşırlarım bu katmanla Turnalar
oturupdyk senin bilen edip süýje arzulara başyň egip jemalyňa şınar boýly derekler sen sebäpli boşap kaldy bilegeden yerlerimi varin ağlaşarları beğatmanna turnalar varin ağlaşarları beğatmanna turnalar. Yine yarım yazan hatın okudum Yatlap seni hoşal bolup oturdum Kayta kayta ödedimden sordum Ömür kıysa, söygü kıysa gider bizden saylana Yine yarım yazan hatın okudum Yatlap seni hoşal bolup oturdum Kayta kayta ödedimden sordum Ömür kıysa, söygü kıysa gider bizden saylana Şonno lelem, şonno yarım Şonno lelem, yatlan meni sar bilen Gözüne yaş alma leylim ne bilen Bu bağlam sana bağlı Senin için çalyan tadı Dikkat etsin gele dedim oylana Bu makamam bir bolsan ayrılık Men gideren barğın sizden saylana Şonno lelem yatlan beni oylana Ömür kıysa, söygü kıysa gider bizden saylana Bu makamam bir bolsan ayrılık Men gideren barğın sizden saylana Şonna meni yatlan lelem oylana Ömür kıysa, söygü kıysa gider bizden saylana Şonna lelem, şonna yarım Şonna lelem yatlan meni sar bilen Gözüne yaş alma leylimden bilen Ok bağlam sana bağlı Senin için çalyan tadı Dikkat etsin gele dedim oylana Şonno lelem yatlan beni sar bilen Gözüne yaş alma leylimden bilen Bu bağlam sana bağlı Senin için çalyan tadı Dikkat etsin gele dedim oylana Şonno lelem Halipa, Şöhrat, Bayrampan köp sağ bolsun aýdýas. Ene gepleşigimizde bize verilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigimizde Halipa diýseň täsirli gurrunlary berdiňiz. Zanly görnüşdäki öz dürüjlüğünde değişik bolan aýdym sazary ine Şöhrat Bayramhan beýik akyldarymyz Magtymly Pragynyň sözlerini aýdymlary ýerine ýetirdi. Köp sağ bolsun aýdýas. Täze ýylym gutly bolsun. Aýdanyňam bile bolsun, gepleşiňiz mundan amaňry bütün
dinleyijilerin, telegörjülerin arasynda üstünlüklere yetsinler. Gogo gepleşikleriniz bilen mudam dinleyijilerimizi şatlandyryp durun. Ýene bir gezek täze ýylyňyzdan gutly bolsun. Köp sag bolun. Hormatly gahrman arka dağımyzy, hormatly arka dağly gahrman ferdarymyzy, bütün watanymyzyň il günümizi täze ýyl bayram bilen tüýs ýüregimizden gutlaýar. Gahrman arka dağımyzy, hormatly arka dağly gahrman ferdarymyzy işlerinde üstünlük alyp barýan bu paragat asuda ýollaryna ulul üstünlükler tüýs ýüregimizden arzu edýär. İl günümize täze ýyllar düşümli bolsun. Bagytly, ırfgarly, saglykly ýyl bolsun. Her kimiň maşgalatynyň agdy berilip aýrylmasyn. Täze ýyllarda bir näçe bayramçyklarda, toýlarda görüşmek nesip etsin. Köp sag bolun. Halipa, arzularyňyz hasy bolsun. Men şu fursatdan peýdalanyp biziň gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy tutuş türkmen halkymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen tüýsürimizden gutlaýar. Goý gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işler elmedam rowaj alsyn. Täze ýyllar gutly bolsun. Toýlar toý bolarsyň. Benim pursatdan peýdalanyp ähli mehriban halkymyzy, biziň baş halifamyz, gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly gahrman serdarymyzy täze ýyl bilen gutlaýan. Goý gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ýaşlary uzyn bolsun, tutýan belent işleri elmadama rowaj alsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Toyun bilen gutlayan uzak yaşa arkadağın şatlıklı günlere yetirin kahraman sen arkadağın Yübiley toyun bilen gutlayan uzak yaşa arkadağın şatlıklı günlere yetirin kahraman sen arkadağın Ağır günlerden geçen kıyınçılıkları görün Gün sayesinde ösüp hep durmuşa yetirin Ağır günlerden geçen kıyınçılıkları görün Gün sayesinde ösüp hep durmuşa yetirin 1, 2, 3, 4, 5, 60, 70, 80, 90, 100 Yaşasın arkadağın Bahtiyarcı Türkmenistan'ın Kahraman sen arkadağın Bakı dursun Türkmenistan'ın Bağıtlı yaşayarız bugün Görkeden yolumuz bilin Ömü var ya Türkmenistan'ın Sizin arzularımız bilin Bağıtlı yaşayarız bugün Görkeden yolumuz bilin Ömü var ya Türkmenistan'ın Ağır günlerden geçen kıyınçılıkları görün Gün sayesinde ösüp hep durmuşa yetirin Ağır günlerden geçen kıyınçılıkları görün Gün
sayısını özüpdek durmuşa yetirin. 1, 2, 3, 4, 5, 60, 70, 80, 90, 100 yaşasın arkadağım. Bakı yaşı Türkmenistan'ım, kahraman diyen arkadağım. Bakı dursun Türkmenistan'ım, yaşasın arkadağım. Bakı yaşı Türkmenistan'ım, kahraman diyen arkadağım. Bakı dursun Türkmenistan'ım. Mehman tomoşaçylar, eziz vatandaşlar, ene şunun bilen uluganda owaz atly, aýdym saatly, dyn jaş gepleşigimiziň bugünkü täze sanyny şunun bilen jemleýäs. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, ýurt awatlygyny tüýsürekden arzu edýäs. Biz ýaşlara şeýle kämil gepleşikler taýýarlap ýaýlyma bermekde, ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän biziň baş halypamyz, Türkmen halkynyň milli lideri, Gahryman Arkadağymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly, Gahryman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Mehwarlar ýene-de ýaýlymda görüşýänçäk, ulgamda owazda görüşýänçäk. Hoş sag bolun.